Hudaý bir zady irade etse, şu tarapdan Hudaý diýip duran bolsa, Hudaý bolsa, Hudaý üçin bolsa, ýöne dabur-dubur bilen bir zady aýryp bolarmy kam? Aya Allah Taalaň irade etjek zadyny o godallyk bilen döwüp ýykyp bolarmy kam? Aya Allah Taalaň irade ediýän zadyny pulun güýji bilen aýryp bolarmy kam? Aya Allah Taalaň irade ediýän zadyny defip itiklep bolarmy kam? Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Ekersin, tikersin ona bilecek değerliptir. Hudaýyň eken zady bayet göýe görmeli bolar diýipdir. Ay barakallah Hazreti Mevlana. Bulan edip Hudaýyň dostu bolansyň edip aýtýan gürrüňlerini özde. Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Ekersin, tikersin, dabur-dubura salarsyň ona bilecek değerlipdir. Mızahımçılık edersin, adamın köpel dersin, bakilçılık edersin, töhmet edersin, gıybet edersin, yıkçak bolardın, ona bilecek değerlipdir. Hudaýyň eken zady göýe görmeli bolar diýipdir. Hudaýyň eken zady göýe görmeli bolar diýipdir. Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Yıkıp bolmaz ahim. Hay derya bolup gelýän, tolkun bolup gelýän, hay samso, hay palano, dabur-dubur bilen ýykyljak bolsa bolmaz ahim. Garry türkmen oňa näme diýär? Hudaý da bar ahim. Garry türkmen bir kep aýda ýaşan. Hudaý da bar ahim.